yan zatların içinde, Kur'an'ın içinde zikr-i tevhid, tevhid ağdalya, Allah'ın birlemekliği ağdalya, ve şirk ağdalya, şirkten qaytarya. Bu zatlardan sonra ve la ta'rif keyfe tufarriqa beynehuma. Şu zatlardan sonra innisen tevhid näme, şirk näme? Tevhidi nädip tanamaly, şirki nädip tanamaly? Musulman kim? Nädip bilmeli musulmanın? Kafir kim? Nädip bilmeli kafirdiğini? Şu zatları bilmesen bolmaya diye. Hada la yecuzu lil muslim diye. Bu zatların ilmini bilmesizlik musulmana hiç kaçan näme ruhsat berilmeye. Bu zatlardan sonra bir musulman bu zatların ilmini bilmän gezmekliği bilen näme günahkarsılığa düşüyor. Şoň şun näme la budda lehu en yeta'allama hadihi'l eşya. Şoň şun hukmani suratda birinji bilen musulman adam Allah näme buyurdu? Hukmani suratda şonu bilmeli bolýar. Allah nämeden qaytardy musulmany? Birinji bilen näme şo qaytarlan zatdan näme qaytarlan zatyň nämediginden bilmeli bolýar. Ve yekunu ala basiratin minha fi nefsihi. Ve ödem hukmani ala basira ilmli bolmaly. Men musulman Allah maňa nämen buyurdu? Şu zady men bilýän bolmaly. Men musulman Allah men nämeden qaytardy? Şu qaytarlan zaty bilmeli. İmanı bilmeli, küfrü bilmeli. Ve yetecennebeha. Tayyip bileni bilen yeterlik mi? Yok. Ve yetecennebe. Hükman daşlaşmalı zatlardan. Ve yahdara minha. Ve şu zatlardan eğalenmeli. Nämçün min ecli en ya'rifel hakka min ecli en ya'mele bihi huve. Nämçün sen hakkı bilmeli. Hakkı bilen sonra näme en ya'mele bihi huve. Şoň öýüdi näme şu hakka amal etmeli. Ve yed'u nase ileyhi ve diga bilip amal eden yetenek ve adamlara şu zada çağırmalı. Ve yubayyinuhu lehum ve adamlara da öğretmeli, beyan etmeli. Fel emru muhimmun cidden. Bu oyun mesele dälli. Şunmy? Yani bärde bir bölümden edir şoň alyp biz batylan bilmeli näme şun gaýdar ýaly. Adamlara öwreder ýaly. Adamlara da düşündirir ýaly. Diňe hakka öýdüň bilenin we batyly öýdüň bilenin bilen näme yeterlik däl eken. Şu iki zady bilin etmeli. Ve ilem sa'ırbali ve şular beyan etmeli. Şoň üçin yecibul kufru bi kulli haula. Yani adı ağdalan zatlaryň hemmesini näme kafir saýmaklyk näme wajib. Şu zatlaryň hemmesini yani adı ağdalanlary terk etmeklik, ýigrenmeklik, inkar etmeklik wajib. Femen lem yekfur bihim ew lem yekfur bi ba'dihim. Indi kimde kim? Şu 5 zady näme kafir saýybilmese diye. Ve şolar terk edibilmese, evlem yukeffir bi ba'dihim. Ya da 3-4'üsüne kafir diye de şolun içinde bir yerine kafir diyebilmese. Ya da sahhaha şey'en min et-tawagit. Ya da şu 5'e de kafir diye. Yani kafir zatları ervedem dälli. Doğru diye. Fa sahhaha'l kahana misal için edil bilgişlik ervedem däller diye adamlar gıssana nabar ya bilýärler diye düşünürüm. Näme? Ya misal için näme? Şuňa alak näme ýanky zatlaryň ya ve sahhaha'l hukma bi gayri ma anzalallah. Ya Allah Teala'nın näme hükmü bilen hükümlenmesizligi de kä halatda gowy bu adamlar näme başlady indi senem elini kessen bolmaya. Şu käbir zatlardan mesele dälli, ervedem dälli. Şuňa alagassa diye ve qala al-waqtu tagayyur ve zaman yahtalif ve al-waqtu tagayyur ve bu Allah'ın hükmü diýip elifden ýasyna şen çykmaçyk Allah'ın hükmü bilen ýöremeklük bir edil wagt bolup biljek zatda wagt tagayyur, wagt ýetgedi diye. Ve zaman yahtalif yani bu devur o devur dälli. Devur ýetgedi diye adamdan aň düşünjek ýetgedi diye. Şoň ve la yas'an nas al-yawm al-hukmu biş-şeri'a diye. Şoň bu adamlara näme Allah'ın hükmü bilen näme hükümlenip ýaşamaklyk la yasabir mümkin boljak zatlardan näli. Şoň ve la budda an nusayira ad-duwal. Şoň näme biz hukmani suratda beýleki döwletler bilen beýleki ýurtlar bilen bir döwre wagt gidişde gowdiye. Nusayira duwalli diýen beýleki döwletler bilen döwre wagt gidişde bir edim gylynmy, bir qada kanundan deňrek bolsa gowdiye. Ve nusayira al-alam bir näme ala böyle bir alemden başga näme ala böyle bir ödümde bir hukka çykarmalyň diýe düşünüň. Bütün dünýäň bir näme umum bir düşünşen kanun düzünçükler var. Näme bilen bilerek bolup bereldi. Hada lem yekfur bit-tagut. Ana şey diýen adam, şulan haýtam moda bir ýerin diýen adam, ol näme? Taguty kafir saýybilmedi adam. Taguty terk edibilmedi adam. Şul adam näme? Ve in kana yaqulu la ilaha illallah. Şul adam la ilaha illallah diýenem bolsa. Yani ta kafirlere kafir diýbilmeýän. Ve in kana yusalli ve yasum ve yahuc. Yani namaza mı qofun, agdan mekledin, hacam etsin.
ما دام أنه يقول نعم الشيء ديان مرضى الحكم بما أنزل الله لا يناسب هذا الوقت إن برادم لا إله إلا الله دي نعم أعظم أعظم مكلي حجمت يعني نعم دي إذا شو دور دي شو وقت نعم الله حكم مناسب دال دي يتعارض مع الحضارة الحديثة دي نعم الله حكم دي شو دور دي يتعارض قارشي قال يا دي شو تاذك مدنية بنني أنكو مدنية بوليا دي صاروا مدنيتي أثمدك مدنية بوليا دي أما حضارة الحديثة شو تاذك حضارة شو تاذك مدنية شنو آدمنا الأث ديمقراطية كابيتاليزم كومونيزم تربية تردون أث دي ومع سياسة الدول اللي يعني يورتلون سياستlar ütködü de her yurdun bir içeri işler siyaseti var, dışarı işler siyaseti var. Şunun hersinin bir özüne ama alıp barayan qada kanunları var diye. Bu zatlar bu dövrlerde näme bir hüküm bolmaýar diye, şeriat bolmaýar, Kur'an hadis bolmaýar diye. فعلينا أن نسايرهم في هذه الأمور. إن بدنا hükmani suratda näme qavadrak yöremeli beyleki adamlar bilen, beyleki yurtlar bilen deňrek yöremesek bolmaýar diýse. Ve şer'u innema yekunu fil mesajid. Ýöne beýdi testerdi. Şunmaň diýe yurt bilen deň yöremeli. Bir döwre wagrak bolmaly. Näme şu hökümetlenmeden, düzgünlenmeden, qada kanunlanmadan şu döwrüň medeniyetine deňrek bolmaly zat diýsek, ýani dini dol aýyrmaly diýen düşünmäň diýe. Ana mescid o qala namazyň diýe. Şunu. Şeriat diýe barana mescid namaz oqa diýe. Şunumy? Ağzım bekle diye, öyünde Kur'an oku işim yok diye. Ve emmel hukmu beynen nasi vel hukmu siyasi fehâzâ la budde fihi min müsaade devvel. Ama adamdan arasında näme hüküm çıkaryan, öýlenmek, aýryşmak babatynda, cenayet eden yerlerine hüküm indirýän. Bu zatlarda ya içeri işler siyasatyny näme içeri işler siyasatyny din goşmakluk diye fehâzâ la budde fihi. Bu zatda hükmani suratda döwre wagtlaşan näme qada kanunla yöremeli bolýan diye. Bu zatlarda şeriat bolmaýar diye. Wala yenferidu anha diye. Näme şeriat näme bu zatlarda aýratyn öýde bolup bilmedi. Hemme zatlar yani içeri işler siyasatyny, daşary siyasatlaryna da adamlaryň arasynda nikah, öýlenmek, fewda, satyk, talak, cenayetler zatda bu zatlaryň hemmerini diňe beýleki hökümleň hiç goşulmasydan diňe şeriat bolmaly, ol mümkin näle. Onuň bolanok diýse, ne kim bolýar şol adam? Walaw kana yusalli, şol adam namaz okuyan bolsa, agyzy bekleýän bolsa, hac etýän bolsa, ve la ilahe illallah'ın adedel enfas, demi sanına la ilahe illallah diýän bolsa, fehuve kafir. Şol adam kafir diýip düşünýär. Eneden ölüýünçe çıtırlyon, milyon gedek näme demaldyr. Şonça gedegem la ilahe illallah diýipdir, şonça gedegem namaz okapdyr, hac edipdir, zekat beripdir, şol adam kafir. Şol adamın kafirliğine şeklenýänem kafir. Li'annahu lam yakfur bit-tağut. Sen o Allah'ın kafir bolýan kafirlerine näme? Kafir diýip bilmedi. Şunnuňmy? Wallahu qaddama al-kufra bit-tağut ala al-iman billah. Allah da näme? Maňa iman et diýmedinden öň näme? Menden başga ibadet edilen, ýa menden başga häkim tutulan zatlar terk etdi. Şunnuňmy? Menden başga näme ibadet edilýär? Seň ýurduňda, seň kalbyňda. Ya senden başga kim häkim tutul? Menden başga kim häkim tutuldy? Sen öýüňde ya sen ýurduň. Ilki şolar terk et, soň maňa iman et diýdi. Şunmy? Şoň üçin mysal üçin musulmanyň ýurduny Allahdan başga kim Hudaý tutuldy? Agyşan, Paraw, Malik. Orda Allahdan başga kim häkim tutuldy? Komünizm ýa-da meclis tarapynyň ýasalan kanun. Sen hakyky mümin boljak bolsaň, musulman boljak bolsaň, ilki bilen Allah'dan başga näme ilahleşdirilen zatlary. Bu Allah'dan başga häkimleşdirilen zatlar taşla, soň maňa iman et diýär. Şu iki zatı taşlamasaň sen maňa iman etmeýän diýär. Şoň üçin bu zatlar näme hükman? Li'annal iman billah la yasihhu illa ba'dal kufr bit-tağut. Sen imanyň durust bolmaýar Allah ta näme Allah'dan başga ilahleşdirilen we häkimleşdirilen zatlar näme terk etýänçä, taşlaýançä diýär. Tayyib delil ve delil kavluhu Teala tağutlar terk etmeklige. Ve lekad ba'athna fi kulli ummetin rasula en i'budullaha ve ijtenibut-tağut diye. Allah Teala Nahl suresinin 36. ayetinde näme diye? Biz hemme ummatlara peygamberler uğratdık diye içinden sayılar. Yani peygambersiz öten ummat yok. Ve hemme peygamberlerim ummatların näme ikilada çağırdılar diye. Birinci çağıran zatlar näme en i'budullah. Adamlar bir Allah ibadet edin.
ikinci çağıran zatlar näme? Weşteni bu tağut. Allah'dan başka ibadet edilen zatlar näme? Terk edilmekliğine çağırdılar. Düşündüňizmi? Indi bunu açıklap näme diye? Hada delil ala anna men ubida min dunillah ve huwa radin aw da'a ila ibadati nefsihi aw hakama bi gayri ma anzalallah fe huwa min at-tawagit diye. Yani şu şeyhin yankı getiren delili Nahl suresinde näme? Näme kimde kim Allah'dan başka bir yerine ibadet edilen bolsa ve huwa radin ve olam radi bolan bolsa özüň ibadet edilmegine aw da'a ila ibadati nefsihi ya da näme çağırdı maňa ibadet edin men çağırın diýip ya da näme Allah'ın hükmünden başka zatların hükümlerini fe huwa min at-tawagit. Şol näme bize terk etmekliği buyurulan tağutlar, kafirler. Allah Teala näme diye Nahl'ın 36. ayetinde وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اِعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Yani peygambersiz ümmet geçmeyenler, hem ümmetin peygamberim ümmetlerini näme çağırıpdylar? Bir Allah'a ibadet edin. Ve Allah'dan başka şu tutunan ödüňizde näme ilahlarynız taşlan, çöpleriniz taşlan, butlaryňyzy gawırlaňyz diýip. Alaja gözmonjuk bu zatlaryňyz diňin Allah'dan başka näme hakim tutanlaryň hükmüni taşlap bir Allah'ın hükmüni gaýdym diýip. Emme peygamberim ümmetlerini şu da çağırıpdylar. Ve näme Bakaran 256. ayetinde Allah Teala näme diýär? "Femen yekfur bit-tağut ve yu'min billah." Näme şert etýär? Kimde kim tağutları terk edip olur kafir bolubilse ve yu'min billah ve bir Allah iman etse diýär. Jogabı şert näme? Faqad istemsaka bil urwatil wuthqa ana şol şeksiz şübhesiz la ilahe illallah'dan yapışan adamdır diýär. Tayyip la ilahe illallah'a gaim boljak bolsaň, la ilahe illallah sana dünya we ahirette peýda edecek bolsa, nämet beleken Allah iman etmeleken we Allah'dan başga ibadet edilen zatlaryň hemmesini terk etmeklik eken. Allah Teala kimde kim şu dünýede çyn ýüreginden la ilahe illallah diýip, la ilahe illallah näme buyuran zatlaryň etse we gaýtaran zatlaryň gaýsa, la ilahe illallah imanyň dünýede berýän peýdasy we ahirette. İmanyň dünýede berilen peýdalary näme? Kim aydı bilecek? İman niýleýän zat köp adam maddist. Şunumy? Köp adama näme Allah iman etdiýsen men jüýüme näme düşýär diýär. Näme peýda bar diýär. Şoň şu näme şeriat köp wagtda hikmetine maýtdy. Şunu et hikmetine maýtdy. Şunumy? Taý bir adam mümin bolsa, köp adam düşünür, "Gowa men mümin boldum, Allah iman etdim." Bulam iman etmedi diýär. Men iman etsem, dünýede şu iman maňa näme peýda berýär? Bu ölümden soň ahirette şu iman maňa näme täsiri, eseri bolýar, näme peýdasy bolýar. Taýip bu adamam iman etmedi diýär. Kafir boldy diýär. Şun küfrü dünýede şuňa näme diýen berýär we ahirette şun kafirlik näme diýen berýär. Şu zatlaryň biz bilmeli. Bir adam mümin boldy, musulman boldy. Bilesi gelýär, gynanma diýär. Men öwrenşip durny. Men öň bir materialist terbiýesinde çykyp durny. Şunuň men iman etjek peýdasyny bilsem bilmesem hem ýöne gaýrat et näme bakarlanma, vaat etmede düşünüreydi. Men mümin boldum. Dünya ve ahirette maňa şu imanly bolmaklymyň näme peýdasy bar? Näme peýdasy bir adam mümin bolsa, musulman bolsa? Birinji bilen şol adamyň näme jany, maly elle girilmesiz bolýar. Şunuňmy? Jany, maly elle girilmesiz bolýar. Şol adam damak çalsa, çalan damak halal bolýar. Qyýd bolsa öýleni bilýär, ogul bolsa qyýd beri bilýär. Şunuňmy? We ýeriň ýüzündäki mahlukatlaryň şu iň uly mahluk bolýar. Hakyky keramatly siýlenýän adam bolýar. Ölsem ýuwlýar şol adamy, kepenlenýär, siýlaglap, hormatlap, namaz okup musulmandan gabrystanyna jaýlanylýar. Şunuňmy? O başga da kän peýdalar bar. Ölen soň näme peýda bar? İmanyň. Ömürlük cenneti. Tayyip bir adamın iman etmedi, şunnydy kafir. Şoň küfrüniň şoňa näme diýen bar? İslam gylja fiýirlen ýerine gany halal. Qyýdy gyrnak bolýar. Öýdi qyýdy bolsa öýdi gyrnak bolýar. Eň gymmas adam näme şoň? Erkinligini ýitirip gulçuluga düşýär. Şunuňmy? Gul bolýar, maly bolja düşýär. Öldürilýär. Şunuňmy? Damak çalsa, iýlen akşam çalan damagy. Taýip ölse näme diýen merýär kafirlik şoň? Ömürlük dogdaky, ebeden dogdaky bolýar. Şunuňmy? Şoň şun bilmeli, men mümin boldum, musulman boldum, näme peýdasy bar maňa? Ne dünýede sana şu peýdalar, sen hakyky keramatyna gowuşdun. Allah Teala'nın hakyky sadyk guly boldun. Allah sen näme?
seni öz gözewçiliğine saldy. Sen bir peýgambere ummat saýylyň. O sen näme yerin ýüzüni dolanylacak adamlaryň toporuna girdin sen. Allah'ın tarafından Allah'ın dinini ýaýratýan adamlaryň ýerine girdin. Peýgamberiň näme miras düşeri bolanyň biri boldun sen. Emma kafir bolsaň sen kim? Allah düşman bolan iblisiň bir nökeri boldun. Şununmy? Allah'ın dininiň näme ýaýramasyzlygyna sebäp bolýan bir adam boldun. Bir topor adamlar, peýgambere näme miras düşeri bolup, bir topor adamyň näme kufurdan çykyp imana girmegine sebäp bolan bolsa sen bir topor imanyna gedip bolan adamdan näme imandan çykyp kafir bolmagyna sebäp boldun. Ne kufrun diýenleri bar. Şoň üçin adam näme musulman bolsa näme peýdasy, oňa dünýä we ahiretde musulman bolanlygy. Musulman bolmady näme ýitirýär. Ýöne at mı götürýärler. Käwir adam oglanlar näme pikir etýär? Musulman boldy, ulan bolmady. Bulan tapawdy näme? Götürýän ady tapawdylar edip pikir etýär. Bulan maşin 4 teker we ady Toyota. Dogry dämi? Bulan maşin 4 teker we ady näme? BMW mysal üçin. İkisem gitjek yerine ekitýär we geljek yerine de getirýär. İkisem şo tiyizlikde gitýär, şo tiyizlikde gelýär. İkisem maşin, ýöne götürýän ady itgödi. Bu Toyota bu näme? Bu da BMW diýildi. Bu da pikir etýär näme? Bu muslim, bu kafir. Dünýede näme? İkisem deň derejeli we ahiretde ikisem deň derejeli. Ýöne eneden nok bölünçe bular muslim markasyny götürdi, muslim adyny götürdi. Bular näme? Kafir markasyny, kafir adyny götürdi pikir etýär. Kimden ara tapadymy diňe götüren adamyzy ondan aňyrda bu adam maňa dünýä we ahiretde näme her adam bir getirýän miwesi peýdasy ziýany bardyr edip näme düşünmedi. Şoň üçin biz bilmeli. Musulmanyň kim, kafir kim? Taýip. İki tapawdy bolansoň her adam sana dünýede we ahiretde näme peýdadan ziýanyny getirýän zady bar. Şunuňmy? Iň soňunda muslim jennetde Allah'ny görýär. Kafir iň soňunda näme ömürlük dogdoktan gözünü açanar. Ne ölýär ne ýaşaýar. Hiç utarmajak oňa näme azaplar we näme jepalar, jebirler bar. Şoň üçin bu zatlar biz näme hukmany suratda bilmeli. Tayyip. Näme diýdik? Bakara'nın 256-njy aýatynda Allah Taala näme diýdi? "Femen yekfur bit-taguti we yu'min billah." Kimde kim näme tagutlary kafir saýy bilse diýär. Kafir tagutlary näme terk edip olardan saklanyp bilse we Allah iman etse. Ayetin ýa-da näme? Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha diýär. Ol näme? Haqiqi la ilaha illallahdan ýapşan adamdyr diýär. Lam fisama laha. Ol näme? İman ondan aýrylmaz diýär. Ölünçe. Ölünçe iman senden aýrylmaz. Şo imanyň ölen soňam senden aýrylanar. Şunuňmy? Tayyip. Fehuve lem yaktasir ala kavlihi en i'budullah. Tayyip. Allah Teala näme peýgamberleň dawaty Dine Allah ibadet edin diýen sözü bilen şäklendirme. Näme laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budullaha we ijtanibut tagut. Näme Allah Taala yani her kowmy peýgamber ulatdyk we her peýgamber öz kowmuny bir Allah ibadet edin diýen dawata şäklendilermi ya izinden we ijtanibut tagut diýen adam getirdilermi? Getirdiler we näme Allah ibadet edin desinde de näme Allah'dan başga ibadet edilýän zatlar terk etdi. Tabi birinci Allah ibadet edin, soňra Allah'dan başga ibadet edilýäni terk edin diýilende barada düşünýärler. İkisi bilelikde bolmaly. Şunuňmy? İkisi bilelikde edilmeli. Yani ilk Allah ibadet et, bir kil gel, soň düşün, soň beýle kılatlan taşla, ya taşla hemme zatlar, soň pikir et, soň Allah iman et, oňalyk diýip düşünme. Destine bolmaly. İkisi bilelikde bolmaly. Şunuňmy? Yani Allah iman eden halynda sen näme? Şo hal Allah'dan başga ibadet edilen adam terk eden halda bolmaly. Ve tağutlar terk eden halında da sen Allah iman eden halında olmalı. Şunuňmy? Emma näme Allah iman eden halında tağutlar terk etmedik bolsan kim bolýan sen? Müşrik bolýan. Şunuňmy? Emma tağutu terk eden halında da seninle Allah iman etmeklik suraty ýok. Kim bolýan? Ateist bolýan. Şunuňmy? Ateistler näme? Kafir öne näil kafir. Olar hiç bir zada iman eden Olar näme etdiler? Kufur bolmaklykda çäginden geçdi. Kufur bolmagan çägi bar. Şunuňmy? Kufurlygyň çägi näme? Allah'dan başga ibadet edilýän zatlara kafir bolmaly. Allah'a da galny ýok. İman etmeli. Olar näme etdiler? Kafir bolmalylygyny Allah'nam kafir. Allah da kafir bolar. Allah'na inkar etdiler. Tabi müşrikler näme de çäkden geçdiler? İmanna çäkden geçdiler. Allah ibadet edin diýildi. Allah iman edin diýildi. Bular durman näme?
Evliya da iman ettiler. Salih'a da iman ettiler. Näme çöpe de iman ettiler. Ve näme çöre de iman ettiler. Ve daşa da çokundular. Şoň üçin bularam imanny we ibadatini Allah'da çäklemeli we näme o awatyny da näme taşlamaly. Hertine öz derejesini bermeli. Gowmy gow diýmeli, erbetmi erbet diýmeli. Şoň üçin näme ýankyzat bilelikde bolmaly olany. İkisi bilelikde bolmaly. Bir Allah ibadet etýär we näme wagt gelir beýle kızatlamam taşlar baka howluk men öwrenişdir diýär. Bir wada diýme diýär. Yo bolano. Şunuňmy? O men diýen dadım der. Bole men şahsi dadım bolsa, men öz şahsiýetimi degişli bolsa şunuňmy? Seni özüme işgär edip alsam, 5 düş büýürýän sana. Sen diýip bilýän. Etçek diýene bir wada gyssam 300 öwrenöýün beýlekinem goşşok diýdi. Men ihtiýarym mı? Bolýa da diýip bilýän, ýogam diýip bilýän. Ama bu meselede biz näme Allah'a kabul edip bilemiz. Bu meselede biz öz tarafımızdan gurulaýmyz. Allah biziň näme şu derecede iman edeni Müslüm saýdydy. Şu derecede iman etmedigi musulman saýmady. Derece näme? Allah iman eden adam şu halda Allah'dan başga iman näme? Öň çokunan zatyň hemmesini taşlanmaly. Ve bir näme terk etdim dedi, hemme zady. Ve terk etdim diýen ne de näme? Bir Allah iman edilen bolmaly. Bilelikde bolmaly. Düşünükdämi? Näme? فَهُوَ لَمْ يَقْتَصِرْ عَلَى قَوْلِهِ أَنْ يَعْبُدُ اللّٰهِ. Yani Peygamberler Allah Teala kavimlerine davet etmekle buyuranlar. Bir Allah ibadet edin diyen näme davete çäklendirmekde, belki de bilelikde şoň bilen näme dedi? Weşteni bu tağut. Ve Allah'dan başga näme ibadet eden zatlaryň hemmesini terk edin dedi. Näme üçin? Li'annal ibadete la tasihhu illa ma'a ijtinabut tağut. Yani ibadet diýilýän zat ibadet bolmaya näme tağutdan näme sapynylýança, kafirlerden näme sapynylýança. Fema ya'budullaha leylen we nahara. Inne bir adam gije diýmän, günnü diýmän, näme maňlaýyny secdede çüýretýär, ibadet etýär. Ýöne lem yeşleni bit tağut. Ýöne şundan haýtam bolsa birini terk etmedi, şirkin terk etmedi. Kafirlerden saplany bilmedi. Allah'ın kafir diýenini kafir saýy bilmedi. Näme? Fa ibadetuhu batilatun. On ibadeti batıl. Şoň oglanlar bu mesele gaty äge bolmaly. Oýun meselede, şunuňmy? Allah'ın kafir diýenini kafir diýip bilmesen, onda şu bölensen, sen ibadetin batıl bolýar. Näme üçin? Nefin we isbat geçdik dämi? Ýa-ni sen isbat ruknu ýok. Namaz näme? Ruku, sucud, qiyam, qiraat dogry dämi? Sucud, secdesiz qiraatsyz goýan namazyny. Namazmy? Wagtynda goýan täharaty bilen. Ýöne näme? Rukunsu da koyan. Kavulmy? Rukusu da koyan. Kavullar. Wagtynda kodun sen. Täharatyň we ölüm niýetinde öýle diýip girdin. Ýöne rekaat näme ruku eden. Batyl sen şonu. Şoň üçin meseleni tasawwur etmek üçin önem etme. Ene fadaja mı? Bula musulman ýa-da Allah'ny birlaýa. Namazda oky, emma diýen zadyna emet ýene. Şu mesele gelenine durun tek. Fa ibadetu näme batylatun. Kellezi yusalli ve yasum ve yahujj ويتصدق ويتبرع وينفق. نبر adam näme namaz okuýar, agyz bekleýär, hajat ýa, sadaka berýär, yani zekatyny berýär. We bundan başga teberru berýär, yani nefil sadakalar berýär, infaq etýär Allah'ın ýoluna. Pullar sarf etýär, lakinnahu ýöne näme benne yestagisu bil amwal. Bassanan näme Allah'dan başga näme öllür çağırýar. Ya da Allah bilen bile çağırýar. Owala Allah galip berse falan janny. Ya plan pir diye şey diye. Ve yed'ul amwata min dunillah. Ve Allah'ın çağırman näme ölleri, pirleri, evliyalar çağırýar. Hada lam yakfur bit tağut. Bu näme tağutu terk eden adam däl bu. Şoň üçin ýanky agdylan ibadetlarynyň bary näme batıl kawullar. Şoň üçin jemi'ur rusul ala hada. Sebäpden peýgamberlerňe hemmesi şu dawaty çağırdy. Şunuňmy? İman etmeleken we şu wagtyň içinde de näme şu iman eden adam Allah'dan başga tağut diýilýän zatda terk edip başaran bolmaly. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Yani hemme peýgamber şoň bilen ummatlaryny uratdyk diýdi Allah Taala. Hada am li jemi'ir rusul. Yani hemme peýgamberler den derecede buyurulan näme buyruk. Ennehum ja'u bil emri bi ibadetillahi we ijtenibut tağut. Näil işler, näil buyruk bilen uradypdyrlar kowumlaryna Allah ibadet etmeklik we şo wagtynda da näme Allah'dan başga ibadet edilen häkim tutulan zatlaryň hemmesini
näme taşlamak, terk etmeklik eken. Fela budda minel emreyn. Netice näme? İkizat bilelikde bolmaly eken, ikizat bilelikde tapylmaly eken, biri birinden näme galmaklygy, ya biri birinin paýyndan almaklygy bolan eken. Düşündiňmi? Nefyün diýen isbatyň paýyndan al. Allah'nam näme inkar etdi. Hem ateist bolýar. Ya isbat diýilýän näme? Allah'ın hakkında. Yani näme? Nefin paýyndan aldy. Nefi edilmeli zat näme? Allah'dan başga zatlar, yani gawra goşdy, onu goşdy. Bolano. İkisi deň derejede tapylmaly. Ve näme? Biri gidip birinin tapylan, ya biri birinin näme paýyndan alany bolano. Şunuňyzmy? Fela budda minel emreyn. İkisem näme? Deň tapylmaly we ikisem çäginde durmaly. Şunuňmy? Allah'ın goýan çäginde bolmaly. Ve hada huwa ma'na la ilaha illallah. Hakiki la ilaha illallah ma'nysy ýa-ni peýgamberler näme ugradylan da'waty. La ilaha illallah birincisi näme? La ilah. Yani Allah'dan başka hiç ilah yok. Yani ibadet edilýän zat yok. İllallah bir Allah var. Ya bir Allah ibadet etdiýär. Yani Allah'dan başka ibadet edilýän zat yok diýilse, ters düşün. Allah da ibadet etmelidir, fikir etmeli. Yok, Allah'dan başka näme ibadete haqqy zat yok. Bir ibadete haqqy illallah diýär. En ya'budullah, yani bir Allah ibadet edin diye bu mana isbat, yani näme iman bekedilmek zat. İmanymyzy näme beketmeli? Allah. Ve iştenibu tağut olam näme nefi, Allah'dan başka näme yerhamukallah. Allah'dan başka terk edilmeli zat. Olam näme fi huwa ma'na en-nefi diye. Tayyib, inni فأما صفة الكفر بالطاغوت فهو أن تعتقد بطلان عبادة غير الله وتتركها وتبغضها وتكفر أهلها وتعاديهم. إن Allah'dan başga ibadet edilýän zatları terk etmeli. Tağutlar terk etmeli, tağutlar inkar etmeli diýdiňiz näme? Biri nämedenne tağudy inkar etýädi pasaplyny. Şunuňmy? Namaz okamolýar, dogry dämi? Namaz nähil okolany namaz diýilýär. Allah'dan başga ibadet edilmeli zatlar terk edilmeli, dogry dämi? Indi biri nämedenne tağudy terk edipdir, tağudy taşlapdyr diýilýär. Olam näme? En ta'taqida butlana ibadeti gayrillah. Yani kalbında midemez inanç, bek inanç bolmaly. En ta'tiqad diýmeklik näme? Yani duwmeden, ýüpü birine duwýan hiç üzülene, çözülene. Edil şuna kalbında inanç götürmeli, bek inanç. Olam näme wagtynda götürmeli? Allah'dan başga ibadet edilýän zatlaryň batyllygyny. Yani haqiqi kalbından inanmaly, Allah'dan başga zatlara ibadet etmeklik batıl, yalňyş. Allah'dan başga hiç bir zata ibadet etmeklik bolanok diýip. Şu ibadet, şu itiqat, şu inanç bolmaly sen kalbyňda. Şunuňmy? Ve inanç tapylly, yeterlikmi? Ýok. Ve tetrukuha, ve taslamalam. Bir nämetýe Allah ibadet edip ýok. Allah'dan hayırlar umid etýär ve Allah sığınýar, ey Rabbim meni näme nefsimin şerrinden ve amalımın şerrinden ve başka zatlaryň şerrinden, içgaran gözünden, palçyň näme palından, şeytanyň şerrinden meni gora diýär. Ve ka halatda näme ýankydatlaryny başga bir zatdan soraýar. Plan pir özüň yetişmeni gora beladan beterden näme meni sakla diýär. Soň gezip ýörkä bu näme tawhid dawatyny eşdi. Peýgamberleň dawatyny eşdi. Olam näme hayır umid et, Allah'dan et. Näme pena sonra bir Allah'dan pena sonra. Allah'dan başga ibadet edilýän zatlaryň hemmesini terk etdiýän dawatyny eşdi. Indi ýanky nämetdi? Düşündi. Bu etýän zat şirk eken. Ha? Şeýle itiqadam götürdi. Ha, bir Allah ibadet etmeleken. Bir ondan umid etmeleken haýyrlary. Sığınsaňam Allah sığınmaleken. Ondan dilemeleken men näme gözden, dillen, beladan gorudy. Ananny. Anandan soňam näme? Ananny. Ve alacan batıllygyny da düşündi. %100 dolu kalbyna oturdu tawhid. Ve näme alacan batıllygyny dolu %100 düşündi. Gözmonjuňam hiç bir zat edibilmeýändigini bildi. Ýöne taşlamady. Şunuňmy? Taşlap bilmedi şonu. Ulany. Boyun nasya, eline götürýär, ya gapysyna nasya. Ana näme ýöne aýrylanak. Ýok, hukman aýyrmaly bolýar. Şunu. Ve tetrukuha. Ve hukman aýyrmaly. Taýp bir aýyrdım. Şunuňmy? Kalbyna näme aýyrdy, eline näme aýyrdy, öýüne näme aýyrdy. Tekçäň içinde ya onna bunna do. Şunuňmy? Yeterlikmi? Ýok. Ve tubghiduha hukman ýigrenmelem şonu. Şunuňmy? Ve tubghiduha ve hukman ýigrenmelem.
Emirensen sen ýigrenenden öýüňde saklamaýan. Ýigrenniň eýem kalbyňdan, bedeniňden, öýüňden aýrylanat eýem näme çöp atylmaly bolýar, musuladyň bolmaly bolýar. Wa tukaffiru ahlaha. Wa sen ýalak bir näme şu zady edip ýörenem bolsa, näme aýdandan düşündürenden soň gaýtmasa, näme etmeli? Hökman şol adamlara sen kafir diýip başarmaly. Düşündiňmi? Düşündiň şu zady, gaýtdyň, etdiň. Wa ýene bir düşünüp dursaň alyp, gaýtmady. Näme etmeli? Hükman şol adamlar sen näme kafir saymaly we tuadihim we hükmani suratda näme düşmançylyk ýylan etmeli, uruş ýylan etmeli. Ene şuada uruş düşmançylyk näme ýylan edilýär? Iki suratda. Olardan sen güýjüň asrak bolsa näme uruşy diliň bilen ýylan etmeli bolýar. Nädip? Dil üstünde, dawat üstünde, sapaq üstünde, qıtaw üstünde näme düşünürmeli bolýan, siziň etýänleriňiz batıl. Adamlar şulaň etýänler şirk, bu zatlardan saklanmaly. Emma näme olan güýjü egsek sen güýjüň ursan bolupdyr, sen güýçli bolupdyrsan. Eliň bilen düşmançylyk edip uruşyklan edip jihad edende de näme aýyrjaň bolup otyrdyň. Onu bir men deglenmeli. Eýem näme o kafir diýen müşrik kowmusyna sen näme etmeli bolýan? Rasulullah'ın jihad etýärlik näme? Jihad etmeli bolýan. Şu zatlary etmesen sen näme tağuda kafir boldun, sahip bolana. Şunun hükmani suratda kalbyňdan aýyrmaly we şoň batyllygyna inanmaly. Näme kalbyňdan aýyranladyň näme egin başyňdan, öýüňden, eliňden, çağaňdan, malyňdan, sygyryňdan bu zatlardan aýyrmaly. We şu zatlaryň şirkligini bilibem, şu zatlardan sapdan bilmeýän adamynym näme kafir saýmaly we şolaryň garşysyna näme uruşyklan etmeli. Şundukdamy? Tayyip. Hada mana wajtani bit-tağut. Umum yanqıtıyan zatlamız cemleyen adam näme Allah Taala we tağutdan daş bolun, onu terk edin diýen sözüniň manysy şu. Yanqı diýenlerimiz hakykatda men ya on ya planyň sözü däl. Wajtani bit-tağut diýen aýatyň näme tefsiri. Allah Taala näme diýär wajtani bit-tağutyň manysy? Tağut diýilýän taşlan alaja tağut, gözmonjuk tağut. Şunuňmy? Bir hayırlar umid edip näme bir goýunyň iki aýagyny ýa bir goçuň şahyny gapyňdan asdyňmy şo tağut. La budda min hadihi'l umur yanqı agdalanlar hükmani suratda tağut diýilýän zat terk edilende näme terk etdim diýileni tapylyp başarmaly. En ta'rife awwalan ma huwa at-tağut. Yani hükman bilmeli bolýan eken biz tağut näme. Summa tajtanibuhu soň bilemizsoň o wagtdan daşlaşmaly bolýan eken. ولا يكفي أنك تجتنبه. يعني داشلاشanyň sahaplanynyň hem yeterlik bolanaken bel la budda an tuadiya ahlehu ve tubghidahum hukmani suratda. Şolatlar etýän adamlarym ýigrenip olalar näme düşmançylyk etmeli bolýan eken. Näme üçin? Mesele şunda. Alaja ananlar üçinmi? Ýok, li'annahum a'da'ullah. Dedim olar eýem şolatlar etmeklik bilen kimiň toporuna girýärler? Allah'ın düşmanı bolýanlar oýa. Allah'ın düşmanı bolan topora goşulýarlar. Allah Taala da näme dedi? Mumtahine surasynyň 1-nji aýatynda. Ya eyyuhellezine amanu la tettehidu aduwwi ve aduwwakum awliya. Ey iman edenler, siz hakykatdan iman eden bolsaňyz näme? Meniň we öz düşmanlaryňyz özleriňiz näme? Awliya, dost, näme? Gardaş tutunmaň dedi. Allah'ın buyrugı ken. Fela budda min hadihi'l umur. Hukmani suratda näme? Yanqı agdalan zatlar gerek eken. Tayyip. Şu agdalan zatlara mene näme aşakda agdaya näme diye. Birinji bilen en ta'rife at-tağut ma huwa. Kapyryň ullar kim? Wa kiçileri kim? Şo zatlar bilmeli. Näme üçin? Li'annaka iza lam ta'rifuhu fala yumkin annaka tajtanibuhu. Kayfa tajtanibu şey'an majhulan? Näme üçin bilmelidik? Sebäp diýdim. Mümkinle bilmeýän zadyňdan daşlaşmaklygy. Nädip sen tanamaýan zadyňdan daşlaşýar. Şunumy? So ilki bilen bilmeli zadymyz näme? Tağudy bilmeleken, kafir bilmeleken. Kafir kim? Ikinji bilmeli zadymyz näme? Iza araftahu sahula aleyke ijtinabu. Haçan sen näme? Bilip bilsen kafirin kimdigini. Hakyky billen ha şu kafir eken, ýam saňa näme? Ansat bolýar ondan daşlaşmaklykdy. Emma bilmeýän zadyňdan daşlaşmaklyk näme kyn bolýar. Şoň üçin kafir adamlaryň näme kafirdigini kafir adam bilip bilen akýan. Kafir hakykatda. Ýöne ol şoň kafirden bilip bilen akýan näme ikirjiňlendi. Şunun kafir diýsem mukam, diýmesem mukam, taşlasam mukam, taşlamasam mukam. Näme üçin şu şübhede gedýär? Dedim bilip bilen. Kafir nädip tanalýar, musulman nädip tanalýar? Ilmi ýok.
Emma haçanna bir bilse, şula kafir. Bolla yem taşlamalı bolýar. Ona ansat düşe taşlamak. Üçüncü bilen näme? İdeştenebtehu fela budde en tuadiyehu. Daşlaştın mı tanadın, daşlaştın. Yok mani suratuda näme? Onu eýem näme? Düşman saýmaly bolýar eken. Ve en tubghidahu eýem ýigrenmeli bolýar eken şo zady. Ve tubghida atba'ahu ve şo zady eýerýänlere ýigrenmeli bolýar eken. Ve tuadihim fillah ve Allah'ın ardalygy üçin ýigrenmeli bolýar eken. Dördüncü ma'na hada